Ey doğunum Cibril bu qawu is nämen isi bi dip soradım. Asmanlarda qoqiyip bu qawu is didim. Onda Cibril ferişte aytdı. Ol Firavunun qıydınyň saçyn darayan bir imanly denany varmış. Ol imanly denany imanını daşına çıkarmayan. Bir gün şu Firavunun qıydynyň saçyn darap duqa elinden darak qaçanna bismillah dipdir bir rivayetde. Bir rivayetde de kafir dargadı dipdir darak qaçanna. O ham Firavunun qıydaýdypdyr. Näme diýdiň dipdir. Men dädeme Hudaý diýmeýäňmi sen dipdir. O ham ol ýanky imanly hele aýdypdyr, gıyratyna minip, sen dädiňden Hudaý boljakmy dipdir. Men, sen we dädiň we alam jahanyň Hudaýy Allahul Celallar dipdir. Olar zaman dädesine aýdypdyr Firavuna. Firavun hay hele imandan çyk dipdir, çykmaryn dipdir. Kan azap berdir, çykmandyr. Ahir Adam seni oğlan uşagyny odoklaryny dipdir. Oklaga dipdir. Adam seni odoklapdyr we imandan dänmendir. Olkan oğlanlar batdyr, odoklapdyr, imandan dänmendir. Bir imdirdiren çagasy varmış, şonu tutup oklajak bolanyna yankı denany bir küt görüpdir. Ama oğlancık